Hemmeňize salam dostlar, menin kanalyma hoş geldiňiz we hemmeňizi täze ýylyňyz bilen gutlaýan. Meniň bugünkü temam Amerikanyň daşynda ýaşap, nädip Amerikan firmalaryna işläp bolýanlygy barada gurrun edesimle. Bu tema meniň osnownom näme değişli, kompýuterny programmistlara zatlara değişli. Eger kompýuterny programmirowanja işi etýän bolsaňyz ýa gyzyklanýan bolsaňyz, bu tema sizin için edil başka işler var da men şunu aytan bilemok. Şu videonun başında aydasın mele eğer Amerika iş üstüyle turistik viza ya yine yollarla gelmek isterseniz menin başka videolarımı da seyredip bilirsiniz. Men başka videolarımı snimat ettim. Nädip pasolstvoda da interviewdan geçmeli, nädip tayarlanmalı. Şu zatlar vardı, videolarım vardır. Menin kanalıma girip barlak görüp bilirsiniz. Başlayalım. Bugünkü temamda дело в том, что Amerikan компаниялар, чтобы pullarını ekonom etmek için o da adetyalar daşarı yurttan spesyalistleri işe alýarlar. Olam men size şeylerdir prosto birini meselem edip alıp görüldi. Men onam size aydaly meniň işimde men bir media kampaniýasynda işleýän berdi. Meniň işimde meniň kisan komandam, programmistler komandasy. Osaň şolaryň käbirsi daşary ýurtda ýaşaýarlar we öz öýlerinden işleýärler da. Meselem Belarusiýadan we adamlar Hindistandan we ýeneden. Osaň aydaly meselem siz Belarusiýada ýaşaýaňyzda, osaň Belarusiýada ýa-da Hindistanda ýa Rossiýada ýene başga ýerde ýaşaýanda, Gruziýada ýaşaýanda tapady ýok. Şu ýerde ýaşaýaňyz diýeli isiň programmirowanja okuýyňyz ba ýa developer, to есть programmist ýa-da QA inženýer, QA ýa-da quality assurance, to есть kaçystan barlayan inženýer da. Osaň şonýaly okuýyňyz ba bolsa siz näme отдел kadr bir firma dokumentlaryňyzy tapşyryp şol firma işe alınýaňyz. Meselem näme международный отдел kadr firmalar we ady meselem EPAM, Capgemini we şoňa meňdeş firmalar, men olaryň linklerini size goýaryn aşagda bu videonun aşağına, osaň şolara girip bilersiňiz. Şol firmalar bular näme etýärler? Bular daşary ýurtda ýaşaýan spesyalistleri işe alýarlar da. Meselem aydaly EPAM diýildi. Kompaniýaň ady EPAM. EPAM aydaly Belarusiýadan ýa Rossiýadan bir topra programmistleri işe alýar. Osaň siz EPAM-a girmek üçin siz EPAM-a dokument tapşyrýaňyzda interwýusundan geçýäňiz, iş interview we şoňa meňdeş. Inni aydaly EPAM-yň aydaly 200 sanak programmisti bar özüniň de. Programmisti bar bolýan, osaň Amerikan kompaniýa, aydaly Microsoft kompaniýa. Microsoft aýtdy, o diýe bize diýe programmist gerekdi 2 sanak diýe. Olaryň EPAM bilen meselem EPAM kompaniýa bilen kontraktlary bar bolsa, her ki Microsoft EPAM-a ýa bize diýe 2 sanak programmist gerekdi. Siz bize şonu tap bilýäňizmi diýe. EPAM aýtdy, hawa diýe. Biziň programmistlerimiz bar diýe. Şeýdibim helkiler EPAM şu Microsoft'a 2 sanak öz kvalifisirowany programmistini iwerýär, tipa rezümesini iwerýär da detýär. Microsoft'am olara seretýär. Inni дело в том, что programmist ýa-da her hili programma dilini bilýän bolmaly, to есть indi işe bagly näme iş etmeli bolsa şoňa görä. EPAM şol aýdaly 200 sanak programmistiniň içinden seretýär da bar. Haýsy şu Microsoft'yň diline aýdaly bir gerekli şu işe değişli dilini düşünýän bolsa, şoňa o da adetýär. Şol adamlar bu bir adetýär. Aýdaly Python dilini düşünýän bolmaly, Java dilini düşünýän bolmaly diýse, значит, EPAM öz programmistleriniň arasynda Python dilini hem Java dilini düşünýän programmist aýlaýar bir sanak, может 5-6 san tapady ýok, osaň onuň informasiýasyny Microsoft'a berýär. Osaň Microsoft'am seretýär o rezümelere zatlara, soňra aýtýar, bolýar diýene. Aýdaly şu 5 adamyň içinden diýe şu ikisi diýe bize näme gelýär, gawat gelýär diýe. Şoň üçin şol ikisini bir interview etjek diýip aýtýarlar EPAM-a. EPAM bolýar diýe. Şeýdibim Microsoft her ki 2 sanak saýlan adamyny online internetden interview etýär. To есть İnglisçe soraw jogaplar alýarlar da etýärler. Osaň şeýdibim eger olaň kim göwnäýän bolsa, olar şol adamy iş alma karar berýärler. Osaň aýdaly
bilemok orsaklar ne medele Boris bile Andrei aydalı şolikti şu kandidat olan olsa onun aydalı Boris'i haladılar diyeli şeyden Boris'i Microsoft işe almaya karar veriyor. O zaman şeyde Boris'i işe alıyorlar oluyor o zaman Boris'im şu Microsoft'ta işlep başlıyor. Ol Amerika gelen ok Microsoft'un Amerika getiren ok Microsoft onu просто дистанционно нанимать etti. O zaman Boris'in aylığı Boris'a primoy baranokta Microsoft kontraktına göre EPAM kampanyasına Boris'in aylığını töleğe. O zaman EPAM kampanyadan onun üstünden öz komisyonusunu alıp kale özüne değişli pulunu indi olur hizmet verdiler de olur adam tap verdiler Microsoft'ta. O zaman şeyden öz hizmetlik pulunu alıp kale de galan pulunun Boris'a aylık hükmünde bankoski şoduna geçiriyor. To şonyal olup işliyor. Neme Amerika'da kampanyaların şu daşar yurtta işleyen bir topar programistleri ve ulanyan programistler da hem yurtta da yerleşip böyle olur. Türkmen, Belarusya yine de Rusya'da da var, Hindistan'da da var, Hatay'da da var, Южна Amerika'da da var, hem yerde var. Onun ne için etkiler Amerikan kampanyalar şovur etken programistlik işlerini daşar yurtta yaşayan adamlar ettirseler has ardan düşüyor olur. Sebebi hadir Amerika'nın içinde bir programisti tutacak olsan in adından bir $100,000 aylık tölemeli olur. O zaman $100,000 aylık tölenin mesela Belarusya'daki Boris'a aydalı 30,000 ya 20,000 aylık tölen goda yılına şeyle değil mi? Dolarda. O zaman halkı Boris tam her ayda aydalı $1,500,000 da aylık alıyor. O zaman şolara şu выгодно şeydi. Teva o Boris'im aydalı Belarusya'daki Boris'im Amerikan içindeki yaşap bir programistler bilen dengliğine işleye aydalı. No dengliğine diyeyim de şovr iş etti. Hiç tapavdın eden o. Şovr iş, şovr da yönü aylığına azalya. O zaman kampanya olsa Amerika'da kampanya olsa şöyle pulunu ekonomi etti. Bir adama $100,000 aylık verenden $30,000 aylık veriyor mesela da. Şeyde pul ekonomi ettiğin için olur outsourcing ettiler. Outsourcing diyeyim daşar yurttan işgərləri, işçileri ulanmak diyeyim anlatıyor. Şeyler periyod etsen de. Şeyde da şonyalı şeyde olsa sizem eğer mesela programistat bolsanız, dilzat biraz bilseniz, onun İngiliz dilini bilemeli. Elbette siz EPAM dedi, Capgemini dedi, şonyalık ululu acil kadro ve kampanyalara dokumentiniz tavşırın, olur size her bir ululu kampanyalarla, Amerikanski kampanyalarla kontrakt bağlaştırıp, o da işte tap verme goyu köme ettiler ve, конечно же, aylık goğu beriyerler tam $1,500,000 aylık alırsınız da любой bir yurdunuzda oturup nerede olsanız elbette yaşayan yurdunuzda internet goğu olmalı. Sebebi internet üstü bilen işlersiniz siz o zaman sağadının tapavdı da varsa şonum ütgüşük nemedip işlersiniz mesela aydalı Hindistan'daki resurslarımız bizim biz berde Дело Amerika'da gündüz vakti Hindistan'da gece oluyor da Hindistan'da gündüz vakti Amerika'da gece oluyor. Ama işine Hindistan'daki bizim spesyalistlerimiz Hindistan'da gündüz işleyerler. O zaman biz Amerika'da yerden işe başlanmadı olur Hindistan'dakiler bir de eden işlerini gurrun veriyorlar da şol bir yatıkak eden işlerini gurrun veriyorlar da sonundan sistemadan çıkıyorlar da öyle de inceliyorlar. To şonyalı vaktları datlarına da o da dettiyorlar da no seyrettiyorlar karoçi. Şonyalı başka da ne mi diysem kam İngiliz dilini var ha super puper edilver idealini bilme kökmanda yönü sırano bilmeli. Sebebi siz İngiliz dilinde düşündürüp bilmeli neyme aytmanız isleyeninizi. Siz eğer programist olacak olsanız onu Amerika'daki firmanın adamları bilen şu öz neyme komandada işleyen adamlarınız bilen şu programistlik neyme kodun dadın probleması da olsa şunu как бы эффективно решить edip bilmeli da tam neyme problemi var neyme. O zaman İngilizce bir normalini bilseniz yetti ya özünüz düşündürüp bilseniz olur. Edilver suçenyalı, Amerikanyalı gurulma kökmanda yönü sıravno İngiliz dilini goğuca bilseniz olur. O zaman eğer siz hakikaten programistlik bolsanız ya programistlik ile gızıklansanız gayret edin de biraz vakt ayırıp İngiliz dilini öğrenin. İngiliz dilini öğrenip şu İPAM'yalı kampanyalara dokument verip şolara işe alının.
O zaman şolary işe alınanızdan EMC doların sistemasında bolýaňyz. IPM ýaly uly kampanýalar olar sizi işsiz goýanoklar absolutna. Olar size kontraktnik ýaly edip şu uly Amerikan kampanýalaryna ya любой daşary ýurt kampanýasyna, может Hytaýda kampanýalara toýwoznaýtda sizi вот просто как аренда berýän ýaly bolýar da ýöne как бы siz gowaýlyk alýaňyz. Da kontraktnik bolýaňyz, o zaman belki как бы 2 ýyl işlersiňiz plan kampanýada aýdaldan aýdaly şu Microsoft'da 2 ýyl iş alanyňyz, 2 ýyl işlediňiz da kontraktnik bolup, soň sizi IPM başga bir firma goýasy gelýär, o zaman sizi Microsoft'dan çykarýar, sizi aýdaly Amazon'a goýýar, Amazon'un programmist bolup goýýar. O zaman Amazon'dan çykarýar, soň 1-2 ýyldan hem başga bir kampaniýa goýýar. Şeýdip siz bu kampaniýadan kampaniýa işe böküp börsiňiz, toýst sizi geçirip bör helki IPM kampaniýa, toýst sizi işsiz goýanok hiç ýyly. Birden kampaniýa sizi uvolit zadetse hiç ýyl işsiz oturaňyz. Ondan şol regularny goýup işlejek bolýanna özüňizden öýüňizden dadyňyzdan çykmanam işläp bilýäňiz. Ili isleseňiz betelem IPM-iň öz ofisam bamşyn который arenda eden ofisi Belarusiýada Minskda. Indi meniň öz kollegalarym arada etýän, olsa olar käwatlar gidip şeýdip IPM-iň öz ofisinden oturup işleýär ekenler da. Bolmasa da öz öýlerinden işläp otyrlar. Pandemiýa başlandy. Вот и umumy ervedişde gowy iş aýlygda adam gowy. Так что я вам тоже рекомендую, eger siz hem şonýaly internet gowy ýurtda ýaşaýan bolsaňyz da, özüňizden programmist bolsaňyz, şol işe başaryp bilersiňiz, Amerikan kampanýalarynda işläp bilýäňiz, Amerikanyň daşynda ýaşap, Amerikan kampanýada işläp bilýäňiz. Надеюсь, bu informasiýa size kömek edendir diýip umyt edýän. Soň sizden bu videonu öz tanışlaňyz, dostlaňyz atlaryňdan paýlaşyp bilersiňiz. Belki siziň garandaşlaryňyz bardyr ýa tanışlaryňyz bardyr, который programmирование ýene bile gyzyklanýan. O zaman belki bu video olara kömek eder. Halka aýdyşymýarlyk, men bir kuşlana şol международный отдел kadrowy kampaniýalaryň atlaryny, websaytlaryny aşak şu videoň aşagynda goýaryn. Siz şöyle girip öz rezümeňizi goýup owadan edip oňurup zat edip şolara iýerip bilersiňiz. Şolara как бы işe girip bilersiňiz, soň olara öz gezeginde sizi Amerikan kampanýalaryna işe salarlar. Şeýdip daşary ýurdun как бы kampanýalaryna işleseňiz, siziň da rezümeňizde de gowy bolar. Toýst geljekde has beýrak pozisiýalara da çykyp bilersiňiz, hasam köpräk aýlykly ýerde işläp bilersiňiz. Nuktaýy boznaýtda. Osaň goşumda işde oturmasyňyz, osaň aýdaly Belarusiýada ýa Rossiýada adamlar sredniýe aýlygyny где-то 500-700 $1000 alýan bolsa, siz $2000 alarsyňyz. Toýst двойной немede diýen ýalda. Вот, şeylerek, onu soruňyz adyňyza kommentariýada ýazyp bilersiňiz, men jogap berjek bolaryn. Da, bolly başga da näme tema hakynda bilesiňiz gelse, ýazyp bilersiňiz. Men green card'a barat snimaja edesim meli, tipa green card loteriýany utansoň, näme etmeli, tam şol nemelerini, aýdaly basgançaklaryny, o baratda skora snimaja eden, häzirlikçi bolsa siziň bilen hoşlaşýan. Ýene de görüşýänçek. Sağ olun. Пока-пока.